Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihil amin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hudaý tebarek ve Taala'nın tawfik bermegi bilen elhamdülillah 29-njy paraň nesfinden geçip Sure-i Cinnin de 19 aýatyny tamam edip inni 20-nji aýatdan başlap inşallah Sure-i Cinni tamam eder. Sure-i Cinnin 20-nji aýaty 783-nji säfe, 787-nji säfe. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innema ad'u rabbi ve la uşriku bihi ahada. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ayt şol hücum etýärlere tahqiq men öz perwerdigarymı çağırýaryn we şoňa ibadet edýäryn we şoňa hiç ahadyny şerik etmeýäryn. Yani ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hücum edip üstüne cem bolup gelýän kafirlere ayt näme diýip maskhara etmek üçin hücum edip cem bolýaňyz we muzahamet ijad etýäňiz. Sizin muzahamet etmeňize sebep bolýan zat nämedir? Men namaqul zat aýtmadym. Belki fakat öz perwerdigarymny çağırıp fakat şoňa ibadet etýäryn we hiç kimni şoňa şerik etmeýäryn. Eger siz hemmäňiz muttafaq bolup bana hücum getirseňiz, zahmet berip maskhara etmek üçin men fakat bir Hudaga tevekkül etýäryn. Men ibadet etýän Hudaýym her güne şerikden pak we munazzahdyr. Kul inni la amliku lekum darran ve la rashada. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ayt tahqiq men sizin üçin zarar yetirmege ve nafy yetirmege ve sizni gomrah etmege ve hidayet etmege qadir däldirin. Bu zatlar yani zarar yetirmek ve nafy yetirmek ve gomrah etmek ve hidayet etmek Hudaňyň işidir ve Hudaňyň ihtiýaryndadyr. Eger siz men da'wetimi kabul etmäni, maňa tabi bolmasaňyz, men sizge zarar ziyan yetirip bilmerin. Zarar ve ziyan yetirecek Hudaňyň özüdür. Pes men wazifam risaletini yetirmek ve tebliğ etmekdir. Hidayet etmek Hudaňyň işidir. Men fakat Hudaňyň desturlaryny ve ahkamlaryny sizge yetişdirýärin. Pes Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemge Kur'an tilavet edenne üstüne hücum etýärler hem musulmanlardır ve hem kafirlerdir. Musulmanlar şawq edip Kur'an'ı eşitmek için hücum getirýändir ve kafirler eşitip maskhara etmek için cem bolup üşýändirler. Aşağıda goýayım. Inni şu ayada 20-nji ayada Hudaý tebarek ve Taala Hazreti Resul Ekrem'e destur berýär ki ummata ayt men fakat Hudaýy çağırýan we hiç kimi şerik etmeýär. Men etýän işimde muhlisdirin. Men wazifam fakat tebliğ etmek we eşitdirmek we galan zatla hidayet etmek we adaşdyrmak himmeti Hudaý Taala'nın elindedir. Am şu aýadan ihlas manany düşünüp bolýar. Näme düşünýim? Çün fakat men Hudaýy çağırýan, başga zady men çağırmayan, başga zat men işim yok diýip de şeýle aýdypdy. Çün Hudaý tebarek we Taala kan ýerde aýtýar, ibadet kabul boljak bolsa, namaz, araza, hac, her bir ibadet kabul boljak bolsa, ihlas şertdir. Hatta hikayet etýärler, bir türkmen adam haca gitipdir. İlk zaman 700 ýyl 800 ýyl mundan odal. Şonda hac farzlaryny bitirýän, näme dua etjegini bilmeýän ol fakir çarwa sady türkmen adam. Hem görýär hemme kişi ağlap dua etdi. Desbi türkmen adam da kol göterip dua etdi. Ya Huda ya Hudawanda. Şu merdum millet hacılar näme dileýän bolsa, men de şonu dileýän diýip şeýle dile getýär Hudaý Taala'dan. Şo giýje Hudaý tebarek we Taala bir ewliýalaryň biri bilen kepleşýär we aýtýar, şu ýyl haja gelenden hemmesinin dualary kabul boldy. Bir nefer kalmadı ki dualar kabul olmasın, fakat şol ýekece sada çarwa türkmeniň ihlasy sebepliliği aýtýar. Bes ihlas
ibadette hatmen şert. Her bir ibadet edenne, hatta haca gidenne de özüne hacaga diýdirmek, ya haca ady bilen şekar etmek, ya şoňa meňdeş bir zatly bolsa, ol hacdan hac bolmaz. Ya mescide gelip namaz okyp, da özüne namazhan diýdirjek bolup, fakat maksady başga yerlerden suistifade etjek bolsa, o namazdan namaz bolmaz. İbadet fakat halis Huda üçin bolmaly. Şoň Hudaý tebarek we taala aýtdy: "Men hem amalyňyzy gözlärim we hem de galbyňyzy gözlärim. Siziň mal we suratyňyzy gözlemerin" diýip. Mesela bir zady biz bilmeli özümizden çürüýüm. Mesela bir näçe adamlar aýtdy, haja gelipdir, ýene başga tereke işleri bilen, ýa namaz okyp, ýene tereke işleri bilen näme peýda bolýar diýip aýtmak kemmiz bir kudakana zat bolýar. Näme üçin? Özümüz o işleri etip bermeli. Namaz okuymaly, arasaja gelmeli. Huda üçin kimin halyn kim biler, kim yaratsa şo biler. Biz özümüz ol şeytanyň vesvesesine falany namaz okuýa, ýene teleki iş etýär, ýa haja etýär, ýene näjile diýmek bir hiç saňa repti ýok ki, bir kudakana nazar we fikir bolup düşýär. Her kim özünden çürüm, öz Hudaýyndan çürüm, şol Hudaý Taala on galbyny gözlejek we hem amelini gözlejek, hem galbyny arasta etmeli we hem galby arastalarından sonra amelle etmeli. Namazyny da gaýym durmaly, Ramazan aý aradysyny da gaýym durmaly, istitaaty we güýji etse hajyna da gaýym durmaly. Şol Sa'di alayhi rahmat aýtdy: "Meşwe qirre ber husny guftary hiç, bi tahsini nadan we pendary hiç." Ýöne özüň owadan kepläniň bilen we nadan adamla sen gow kepleýän diýeniň bilen onu allanma. Sen Kur'any we Resulullah'ın sözlerini we şoňa göre amel etjek bolýar diýär. Tam 21-nji aýetde aýtdy: "Men size hiç bir ziyan o peýda size ýetirip bilmeýän." Şol odal bir näçe aýamyndan odal jilla etiraf etdiler. Biz haýry şerî itila taf bilmeýäs, biz hiç zady başarmaýas diýdi. Eýni şonda Resulullah da etiraf etdiler ki, haýry şer meň elinde de, haýry şer hemmesi Hudaý Taalanyň elinde diýär. Biziň aramyzda kädir gurrun bolýar, elbetde saada emma bimana. Şike bir neferiň ak galby gowy bolsun. O niýetimiz pek kibidiň, emma amallaryň zat ýok. Şikamilen bimana we kudakana we mahz vesvese şeytandyr. Şol Hudaý Taala aýtdy: "Men siziň iki zadyňyzy gözleýän, biri galb we biri amel. Ýöne siziň şekli şamaýylyňyzy we malyňyzy men gözlemeýän diýär. Biz faqat galb gözlemýärmişdik. Sen amalyň da gözlemýärmiş. Eger sen galbyň gowy bolýan bolsa, Hudaýa bendegi düň boýun alýan bolsa, galbyň 5 wagt namazyny okuýarsyň agyn. Bir nefer gitýäni hiç Hudaý Taalaň söýýän ýerine gitmeýär. Meselen gitýäni sizde o sizde meňdeşmişdik. Ýene de aýtýar, "Men galbym pek." Ya bir näçe aýally golla ba, saçyny kesýär, gaşyny alýar, niýetiň ýüregiň gowy bolsun, men ýüregim gowy ki diýär. Sen amalyň teleke bolup duka ýüregiň näme işleýär iştada. Eger sen çyndan ýüregiň gowy bolýan bolsa, daşyňy sızdyrar ahym. Sen daşyň da gowy bolup düşmeli. Biz ýürek gowy bolmaklygy şert bolşy ýaly, amelle şertdir. Hudaý Taala eger faqat ýürek diýen bolsa, amelle her jere bolun diýen bolsa, onda dogry olan aýtýarlar. Biz hem ýürek, hem amal gözdelýär, emma şekli şemail, surat we mal gözdelmeýän şila bolýar. O gowja kepläniň menen ýüregiň gowy bolsun, näme gowy bolsun diýip oňa bir derek allanmajak bolmaly. Meşo qirre ber husny guftary hiç, bi tahsinin nadan we pendary hiç. Beter jalpa. Öz gowy aýtýanyňa özüňe allanma. O özüňe meňdeş bir nadany tahsin et ýa-da o dogry diýen ýüregiň gowy bolsun diýe. Oňa aýtýany da allanma. Özüň bir gumanlyň, bir wahimlen, hyýallyň ba, بدونenki ilmiň bolsun, بدونenki rabitaň bolsun Kur'andan, hadisden bir kepler aýtýan o kepiňe allanma. Biz 20-nji aýetde aýtdym, men faqat Hudaýyma da'wat etýän, faqat Hudaý üçin başga şeriki getirmeýän öňkü aýalarda jyllan kepi geçdi. Bu aýada Hudaý Taala öz Resulüne buyurýar, "Inen tawhidiň başla we millete düşündir ki sen wazifaň faqat tebliğ etmek, yetiştirmek." O 21-nji aýatda aýtdy: "Aýt sen ey Muhammed, men eýe bolmaýan siz üçin ne zereri ne faýdany.
Çün 10-njy aýda odal jylla aýtdy, biz bilmeýäs hayry şerpat Hudaýyň eline diýdi. Biz jyllaň etiraf etişi ýaly Hudaý Taala Resulüne de buyurýar, sen etiraf et, sen iqrar etke hiç bir zerere ziyan elinde ýok, hemmesi Hudaý Taalaň eline, belki Kur'an we ulamalar we Resul Ekrem we hemme gawadamlar sebepdirler insanyň dogry ýola girmekligine de. Hop, inni aýalar okuýalyň. Biz 20-nji we 21-nji aýada ihlas faqat Hudaý üçin etmeli etýän işini we insanyň hiç bir zerer şer ýetirip bilýänlerdir, hemmesi Hudaý Taalaň elindedir diýdi. Bismillahirrahmanirrahim. قل إني لن يجبرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلغا من الله ورسالاته قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا مملو حركة لامن سنك فتح واشتواء تشتر بلاغا من الله ورسالاته. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ayt, hiç ahadi bana Hudaýyň azabından necat berip bilmez. Ve men Hudadan başga bir penah getirer ýaly zatyny tapmaryn. 22-nji aýaň terjümesi kamilen tamam boldy. Meger Hudaýyň tarafyndan bolan tebliğini we risaletini men yetirmelidirin. Yani men na tariqa sizge nef'u zarar yetirip biljek. Der sureti ki menden nef'u görmegim öz ihtiýarymda däldir. Eger bilferz men öz wezifamda kutaçylyk etýän bolsam, bir ahadi maňa kömek yetirip bilmez. We bir ahadi men Hudaýyň azabyndan necat berip bilmez. We men Hudadan başga penagah tapyp bilmerin. Bes men wezifam faqat halklara Hudaýyň ahkamyny tebliğ etmek we şu hakda hem Hudaýyň himayetindedir. Sa'diye Mufti diýen mufassir aýdypdyr, Ma'ruf Sa'diden başga bir adam. Ýanqa aýatda illa balagan minallahi we risalatihi ve risalatihini şu tariqa ma'na edipdir. Balaga diýdigi Hazreti Resul Ekrem'in bedune vasite Hudadan alyan zatlarydyr. Risalah diýdigi risaletden maksud Hazreti Cibril'in vasitesi bilen alyan wahylarydyr diýipdir. Bir de Sa'di Muftiň aýtýany bolar. Hop kafirler aýdypdyrlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, sen da'watyny terk et, sen biziň aýtýanymyz bilen bol, eger şey sen Hudaýyň azabyndan özümiz alyp galarsyk. Hamşa aýa nazil bolýar. Sen aýt, hiç kim Hudaýyň azabyndan alyp galyp bilmer. Eger ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen öz wezifany terk etseň, tebliğini yetiştirmeň terk etseň, peýgamberlik wezifany bitirmeseň, onda sen azaba men duçar ederin diýip Hudaý Taala. On biz size näjile men zerer hayry eýe bolan der suretigi özüm men Hudaýdan alyp galyp bilmeýän diýip iqrar etmek boldy. Näme şirim tebliği risaleti goýdun. Meger bir oğlanyň oýunymy ýa-da bir şuhy bir zat mojrede, belki tebliğiň da'watyň eýeti asli Hudaý Taalaň öýdi. Hudaý Taala destur beripdi, sen yetişdir, sen men tamam aýtýan zatlamy owadan suratda damdyrmanjyk, edafa etmäjik merdüme yetişdirmeli. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, men hatmen wezifam şonu yetişdirmeli. Eger yetişdirmesem hiç kim men azapdan alyp biljek, men azaba duçar bolaryn diýär. Ama illa balagan minallahi ve risalati bir qow diqqat edeýin, illa istisna. Ýerden istisna etipdir şunu. Istisna ol ewdäki aýadan diýip ulamalar, la amlikodan. Men hiç zat başarmayan, meger balagaty başaryan. 22-nji aýadan istisna bolmany, belki 21-nji aýadaki kul inni la amliku lakum zarra we la rashadan istisna bolup 22-nji aýada jumleye mu'teraza bolup düşýär adip bilen aýdyş bilen. Biz men başarmayan hiç zady eýe bolmaklygy, meger balagaty men başaryan, yetişdirmekligi, tebliğ etmekligi. Eger hemme merdum men öwmege şek bolsa, hemme kiş men menen düşmany etjek bolsa, eger güni men sagalimde goýjak bolsalar we aýça felimde goýjak bolsalar, onda da men da'watymy, tebliğimi goýmaryn diýip aýtýar. Şon bir Hudaý Taalaň buyurup duran zatlaryndan. Tabi nikayelerde okuyaylın.
بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا وهركم خداغا وخدانın Resulüne asi bolsa pes tahqiq şoň üçin dowluk odu bardyr ki şonda bilerler kimin kömekçisi zayıfdygyny we kimin sany azdygyny. Yani her kim Hudaga ve Hudanın Resulüne asi bolsa, Hudaga şirk getirip ve Resulga yalançı diýip pes şu tariqa adam dowlukda hemişelik galar. Mekke'nin müşrikleri Hazreti Resul-i Ekrem'ni ve şoň yararlaryny az bilýänmişler. Şolaryň şu tariqa guman etýärliklerine jogap berip aýdypdyr. Wagtiki kafirlara wa'de edilen ýawuz gün gelse, pes şonda kafirler ýaxşy bilerler kimin zayıfdygyny we kimin azdygyny. Kafirler ahiretde bar maqalar bildiler kimin zayıfdygyny we azdygyny Bedrin jenginde. Bu zatlar gözü bilen görüp bildiler. Pes kafirler hem dünyada we hem ahiretde hardyrlar. Egerçe sallary, qara goralary känne bolsa we müminler azizdir we hem mansurdurlar. Egerçe sallary az bolsalar. Çünkü müminlerin arkasy we yaro yawary Hudaanyň özüdir. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ayt men bilmeýärin ol sizge wa'de edilen zat, wa'de edilen gün ýaqyndirmi ýa-da men Perwerdigarym şonuň üçin bir müddetni qarar etdimi? Yani men aşkar bilmeýärin sizge wa'de edilen kıyamat tezlikde gelermi ýa-da bir neçe zamanlardan soň gelermi? Çünkü Allah tebarek ve taala kıyamatın wagtyny hiç kime bildiren däldir. Pes kıyamat hakdyr, emma wagtyny Hudadan başga hiç kim bilmez. Kafirler mesxere edip aýtýanmışlar, kıyamat haçan geljek? Hani gelmedi de diýänmişler. Allah tebarek ve taala şolara jogap üçün aýdypdyr, ol tezlikde ýa bir neçe müddetden soň geler. Hulasa, ýa giç gelecek zatdır. Her açan gelse de gelmegi hakdır. Gelecek günü belli bolmasa da yakin bolany bellidir. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, dünýäň ömrüniň galany geçenige nisbeten nihayette azdır diýipdir. Pes şundan belli bolýar, kıyamat yakindir, emma günü belli däldir. Bedrin jengini önçak göreli, Bedrin jengini bille diýdi. Bedrin jengi Ramazan ayın 18-nji güni Hicretten 2-nji ýyl bolýar. Şonda musulmanlar 313 nefer sahabalar Resulullah'ın sanyna 313 nefer musulmanlar 2 tane atlary var, 70 tane düýeleri var, başgaları da piyada ve kafirler de 1000den artyk müşrik adam tutýardy. 3 beraberde gaýgysyz barmışdy. Aham kafirler ýogdan çykanna hey werekan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zol dua etýärmişdi. Allahümme nasrak, Allahümme nasrak. Hudaýa sen kömegiň men isleýän, Hudaýa kömegiň getirer, Hudaýa Ebu Bekir Siddiq zol teselli berdirýär. Ay Resulullah, Hudaý taala biz bilendir. İnşallah bir zat bolar musulmanlar ba näme diýip zol şey durýar diýdi. Şonda laqad nasarakumullahu bi Bedrin ve entum azillah. Hudmetni Kur'an. Hudaý taala size kömek berdi Bedir urşunna we siz azdyňyz, siz hartdyňyz, olaň elini rahatça tamam bolamaly, siz qyryp aýramalydylar. Hudaý taala size kömek berdi diýip aýtdy. Şoň üçin näme ma'ruf kıssasy Sa'd ibn Abi Waqqas
aşri mübeşşire onlarına beheş bilen buyurulan biri şoň Umeyr diýen dogany 16 ýaşyndamış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem icazat edilýär Resulullah'dan kemen nejeňe şerket etjek diýip o malaýka sen heni oglan heni jeňe gitmeklige sen daýawçylygyň ýok diýip aýtdy. Umeyr diýen sahabagy 16 ýaşynda bir aglaýa men şahadat gowurýan diýe Resulullah ýüregi munny ýola salýar bir de şo jeňde şehit bolýar. Bes eger İslam diýip burşylsa, eger din diýip burşylsa, hükmen Hudaý Taala arka boljak. Üç beraberken o güýç bilen, gylyç bilen burşylmalar. Şonda Hudaý Taala olara kömegini ýetiripdirdi. Hemçinanki näçe ha uruşlarda taryhda musulmanlar dini fethedellerine kafirlerden taraplardan öýler soňra ikrar etýärler ki biz sizler bilen uruşup dukak jeňes dukak araňyzda bir geň owadan adamly bolardy insan dädiseň insan däýanak insan dädiseň de insana meňdeş ferişteler gelýärmişdi şonda atyň üstünde mirip owadan suratly kafirleri gyryp gitýärmişdi. Indi fikir edip göreliň imperatoriýa İran bilen Rum nadir ulkan imperatoriýla ki Araplar olan ýanyny hiç bir da diýdi. Emma Hazreti Umar radıyallahu anh'un halife zamanında şu azıcık Araplar näçe müň nefer bolup da İran'a hamlet ýaly. Şo ullerde şoňa ýallaryny da imperatoriýa Rum İran bilen uruşup gaty şikesti ýa. Rumyň ýanyna Araplar hiç zat diýär. Birisi İran'a hamletmeli. Onda da Hudaý Taala'nın kömegi bolandan şola İran'y alýaly, Rumy da Türkiýany alýaly. Ýa-da şey diýip de hemmet fethedip de musulman etýärler. Biz Hudaý Taala musulmanlara, musulmana haqiqi bolsaň, Hudaý diýip din diýip bursaň hatmen kömekçi boljakda. Bir ulaqan ustadlyň miri agdya, Kurtdan ustadlyň miri. Hatta Filistinne de, Huda İsrail men Filistin şmal urşup be, goýoňdan ferişteler gelýär diýe. Emma görýär Filistini musulman men kafir saýgaryp bolanak. Ne zenanlarından saýgaryp bolýar, ne jeňçi musulmanlardan saýgaryp bolýar. Egin başyndan musulmanlygyny tanymalmy, ýa-da ahlaklaryndan musulmanlygyny tanymalmy, kerdaryndan, raftarynyň tanymalmy, hiç zadyň tanyp bolmak musulman kawryň farkyny ferişdiler. Ýene de ýokary gitdi diýär. Ustad Eyyub Genci men ustadym şey diýip aýtýar, şeýle diýip aýtýar. Beter jalyp waganda gelişýär we hak bolmaklyga şikep. Näme Hudaý Taala zol wada berdi. Siz musulman haqiqi bolsaňyz, eger dinni burçsaňyz şunu bellemeli. Fransa Cezayir'e hamledenne hit bol biýdine gaýtýar. Nämeden çünki Cezayir'in jawallary şu dinimiz, namusymyz, memleketimiz elden gitmeler diýip gaýym durýarlar. Şodur şuna Fransa mateme futbol biýdine ol gaýtýar. Nämeden çünki din öz mezhebimiz, öz namusymyz diýip çyndan Hudaý diýip burçsaň, Hudaý hatmen ýaran boljakda. Ohum yanqa aýa nazil bolanyna 24-nji aýa. Hatta iza ra'aw ma yu'adun fasayalamun man adhafu nasiran wa aqallu adada. Hatta görjekli kıyamet gününde şonu biljekler kimin az kömekçisi azlygyny we sanyň azlygyny. Beter iştiba etýän zatlar kafirlaryň näme? Tarap az da bolsa bilen poştibany, bilen arkalaryndaky Hudaý Taala şu taýyn fikir etmeli. Gerçi az da bolsalar, ýöne Hudaý diýip burçsalar, din diýip burçsalar, Hudaý Taala arka boljak. Oham şu aýa nazil bolanda Nadr ibn Haris diýen zaňlar kafir aýdypdyr. Şu günniýanyň haçan boljak sen? Oham bir 25-nji aýa nazil bolýar. Aýtsan ey Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, men bilmeýän o wada berilen gün ýaqynmydygyny ýa-da Hudaý Taala edipdir şu günden çyrin bir näçe muddetenid uzakdan geljekmi men onu bilmeýän. Yani şunu bilmeli, men mata faqat qamat qiyamatuhu. Her kim ölli, kıyamet başına geldi da. 3 merhale var da kullan 3 mahalle var. Bir dünya, bir aleme berzah, kabirde wagtsa, bir aleme ahiret. Evvelki dünýeden geçenden sonra aleme berzah, kabire girenden sonra ahiretin bir mahalleleri ýuwaş-ýuwaşdan başlaýandyr. Inni ol Nadr ibn Haris, Abu Jahl, Abu Lahab tamam zaňarly heyf bolupdy. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemin kadryny bilmänne bi iman geçipdirler. Sultan Mahmud Gaznavi Abul Hasan Kharqani Quddise sirruh radıyallahu anhu'nun ýanyna gelmäke bir adam ýeberýär we bir jalip görüň. Aýt Abul Hasan Kharqani men ýanyma gelsin diýär Sultan Mahmud Gaznavi bir nefer ýeberýär. Gelmejekde bolar diýär. Eger gelmejek bolanda sen şu aýany oky atiullah, atiur rasul ulil amri minkum. Hudaý Taala aýtdy, Hudaýyň diýennedin, Rasuluň diýennedin, we rehberiňiň padşahyň da diýennedin diýär. O ham çare yok cevap tapmar gelir diýär. Ama sefirini ýeberýär Kharqaniýa gaşyn Abul Hasan Kharqani
Nam geliye Sultan Mahmud Gaznevi gelliye diye. Onun aytdı Sultan Mahmud Gaznevi'nin işim yok, iş vadımın ödü gelmeli. Özün bir kulbağın içinde, bir kumağın içinde, öz emesinin içinde vaade etip birenin gücünü, çün arkası Hudaý Taala'da. Tarap padşah olan ne? O da 1 metr yarım 2 metr katlı insanla hiç farkı yok. Ama bunun tarafı arkası Hudaý Taala. Oham aytdı, meger ayet yok mu diye Atiyallaha ve atiyur Rasule ve ulil emri minkum. Hudaýyň diýen etmeli, Resulüň diýen etmeli ve öz rehberiňiň diýen etmeli. Sultan Mahmud meger bizim padşahymyzda diye. Onun doğrudur ayet ba diye. Ýöne betertip bar ya Hudaýyň diýen edin we Resulüň diýen edin we padşahyň diýen edin diye. Mena Hudaýyň buyrugynyň içinde diye. Resulullah da hijaletde onu yetişip bilemek diýen padşah näzir yetişeýin diýe jogap berýär. Men Hudaýyň etaatiniň içinde Resulullah da hijaletde etaatine girip bilemek, eni Resulullah arada we men ona yetişip biljekkä diýe. Am Sultan Mahmud Gazneviň özi gelýär ýanyna. Sultan Mahmud Gaznevi aýtdy, maňa bir doga et diýe. Adım Mahmud da. Am doga etse aqibet et Mahmud diýdi. Ölüňde gowulyp gidediň diýip aýtdy. Aham Xarqani aýtdy şta ijal. Ey Sultan Mahmud Gaznevi, men bir doga etdim Hudaýa, her kim meni görse oda yakmasın diýdi. Her kim Xarqaniňi görse oda yakmasın diýip Sultan Mahmud aýtdy, binajir muftça gurrun bolýar. Resulullahny gören adam oda giripdir. Meger Abu Jahl, Nadir ibn Haris we Walid ibn Mughira we Abu Lahab tamam zangar kafirler oda girmedimi? Onu dogry aýtşyň. Olar Resulullahny görmediler. Olar Resulullahny yetim göz bilen gözlediler. Eger şola Resulullah göz bilen gözlän bolsalar, peýgamber göz bilen gözlän bolsalar hökmen beheşti boljakdylar diye. Emma olar Resulullahny وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ أَفَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ Metni Kur'an. Seni gözleýär diye bir näçeleri. Emma kalpleri kör. Kalpleri olan peýgamber diýip gözlänäk. Onun kalpleri yetim göz bilen gözläwetler. Onun için ola beheşte girip bilmediler diye. Indi menne her kim weli diýip gözlese, şuna ihtiram etse, şuna istifade edecek bolsa, feyzinden, ilminden, bereketinden şuna doga etdim diýip aýtdy da. Besinde heyf bolupdyr ki, ol kafirler, ol Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kadrini bilmänne, ol qon derýän, süýjü derýän ýanyna bolsa, doğduklar gowur geçipdi da. Indi aýallarda görelim. Bismillahirrahmanirrahim. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. 26. ayang tercümesi Allah tebarek ve taala bizden gayb ve penhan zatlarını bilgücüdür. Bu lafat alimul gaybın manasy bolýar. Allah tebarek ve taala özünün gayb zatını hiç kime agah etmez ve bildirmez. Ve de fela yuzhiru ala gaybi ahadan da ortahdül lafzi tercümesi. Meger özünün halap ihtiyar eden adamsına bildirer. İlla men irtada min rasul. O da özünün rasuludur. Yani rasulga bildirer, bildirmeli zatını. Pes tahqiq Allah tebarek ve taala öz rasulunun öwünne we ardynna qaragullarını qarar berer. Fe innehu yesluku min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada. Qaragulyan rasat manasında yesluku yürüye, öwünden ýüzünden nigahwan diýdi. Qaragulunda or türkmençesi, nigahwan farsi, qaragulla türkmençesi bolýar. Hop 28. ayağın tercümesini ta aşkar bilmek için iyi veren peyamını yetiştirelliğini Allah tebarek ve taala özünün ilmi ve kudreti bilen şoların yanında bar zatını ihate edip bilip durandır. Ve her bir şeyin adedini ve sanını zapt edendir. Allah tebarek ve taala özünün esrarlarını hiç kime bildirýän däldir. Meger özünün intikab eden Resuluna bildirer. Vahyinin vesilesi bilen.
Hazreti Cebrail'ni vahiy bilen iberenne etrafından nice ferişteler muraqib bolup gelýändirler. Tacillar we şeytanlar Cebrail'in etrafına gelip vahyin nämedigini bilmez ýaly. Bes peygamberlerin ilmi we habarlary hemme zatdan mahfuzdur. Olaryň ilmine we habaryna başga yerden yalan zat goşuljak däldir. Bes peygamberlerin özü masum boluşlary ýaly ilimleri habarlary da masumdur. Olaryň ilmine şek ýokdur. Bes Allah tebarek we taalaryň iýberen wahysyna tagyir bermegi bir ahadi başarmaz. Ondan soň Hazreti Cebrail Hudaanyň risaletini ýetirmeli bolanna bir hiç wejh hata etgen däldir. Hudanyň ýetir diýen ýerine ýetirendir. Çünkü on etrafında başka ferişteler bardır, muraqib bolup duran. Hatta Hazreti Cebrail yetirmeli yerine yetirýär mi? Ve Hazreti Cebrail Hudanyň risaletini peygamberlere yetirşi ýaly peygamberler da öz ummatlaryna Hudanyň risaletini kamil suratda yetirendirler. Pes aziz musulmanlar vahiy meselesi nihayette ulu meseledir. Allah tebarek ve taala bir ayetni ya bir hukmni özünün peygamberlerine iberenne Hazreti Cebrail'den başga da bir neçe ferişte şoň etrafynda muraqib bolup ýürüýänmiş. Biz şu tariqalyk bilen eliňize gelen dini İslamny asallyk bilen ellen bermäň. Şoňa gaýym ýapşyň, ta şoň wesileti bilen iki dünýäň saadetine eýe bolar ýaly. Razaqanallah inşallah. Hop, ahirin ayeti vahiy hewerim arasalyk bilen gelýär diýip wahyin gurrungyna etýek inşallah inni kefte Sure-i Muzammil'de de şondan çirim münasibeti şi wahyin Resulullah gelende hewer kynçylyk bilen nazil bolýan şo falan diýip gurrungyny Sure-i Muzammil'de de gowy etjekdi. Inni ilmi gaybi Hudaý Taaladan maşyk iş bilmeýär. Meger Hudaý Taala öz bildiren adamsyna bildirýär diýe. Nübtada kaýsyp durşy Resulullah'a bildirýär diýdi. Wahide gelende heýwere Abdali nigahwali muhafizli owadan suratda Resulullah yetişýär diýe we ulamalar aýtdy. Hudaý Taalanyň ilham suratda welilerine de gaýby ilham etmegi bir de şu ayada salsaň boljak diýip aýtdy. İki zat ýürege düşýändir. Birini ilham diýerler, birini vesvese diýerler. Her wagt şeytandan bir zat ýürege düşse ona vesvese diýip aýdylýar. Eger Hudaý Rahmany bir zat bolsa ona ilham diýerler. Türkmene ayan boldy diýip aýdylýar. Ilhamy da türkmençe de ayan bolmady. Bir däne soal bar. Mesela şmahal kän dogullamda sorak etýär. Hawaň erti birun bir hefteden näjiri bolmagyny pişbini edilmegi intizarda bolmagy nähilli diýip. Biz şunu bilmeli. Şmahal erti meselen ahbar elam etýär, erti ýağın ýagjakmyş ya gün çykjakmyş bir ýagdaýda bolsun. Ve hiç bir gaýby aýtmak däldir. Şmahal meselen bir nefer hawa safmyş da iştaý, o ýokary depa çykýar. Eline durbin alýa görýär bender tarapdan bulut gelýänmiş. Menen heýwere Garabi diýen ma'ruf bir sakawy geçip duradal 100 ýyl münden çäkdir haçandan bilemek beter ökdemişdik. Menen erti ýağyn ýagar, erti daňatmaka gar ýagar, erti akşam näme boljak diýip bütün heýwere ýerine ýetirip de aýtýanmış. Näme tejribe bilen ilm menen aýtýar. Inni hop teknoloji ewa gelipdir, ilim pişreft etipdir, mahbar bilen gözläwati. Saraten özi televizyonda ahbarlarda aýdyp ötýdi. Menen şi mowjike gelýän meselen Şerqi Awropadan gelýänmişdik. Şol mahbary bilen görýän bir günden Irana gelip ýetjekmişdik. Şo surat bilen intizarymyz we öýlerde aýtdy bir qat'iyet meýetdi we pişbinimiz şeýle. Eger şo mowj başga bir ýel şonu ütgetmese, başga ýeri sürmese, şo geliş bilen ertaşyma Irana gelip ýetjek. Oşa surat bilen geçecekmişdik meselen. Biz mun hiç bir ýere gaýby rapty ýok. Eger gaýby rapty bolýarmysa bir ýyl aýandan aýdylsynna. Bir ýyl aýandan aýtyp bolmaýar. Eger çyndan gaýby bilinýän bolsa, aňarty bir hefte ýa-ki aňyrak ýa bärre, oda näme dönçülim çon elim terakki etipdir. Görýär, eýnuhu ýaqyn biz bellemeli. Şmal oturan ýerine bir nefer benderiň üstünden gelýän gara buldy görmeýär. O bir nefer defaçyka durby bilen görýär ki bulut gelýär. Owa elam etdi bir saatdan ýağyn ýamak beter ehtimal kändiýär. Eger ýel şonu gümmede ýetip gelýärkä iýçe urun tarafa sowmasa meselen. Şoýam ekserendeki meselen sowmaýanmış, näwet derse diýip hokum berýärkä
Hudaý Taala izni bolsa ýagar diýip aýtýar. Hiç wagtda gayby bilmek, ýa meselem şolar näme gayby bilipdi zat diýip hökmedip bolmaz. Bir tane de aýtdy, Jibril ferişte awadan suratda peýgamberimize getirýänmiş. Biz ol bir näçe zaňlar kesif adamlar ki hükmetdire Resulullah şeytanlar elýänmiş, şeytanyny öwrenýänmiş. Onu saraten Hudaý Taala red etipdi ki, onu men özüm ýiberipdim we Jibril ferişte de onu awadan suratda ýetirýär. Ondan çyrim Jibril ferişte Ruhul Amin niýilýär. Ruhul Amin niýilýäni wer anamly qılgy şartmanjykda Resulullah'a gelip täbil berýär diýdi. Am welilerine de bir däne bildirýän misalyny aýdyl vesselam. Yani Khurasan'da derege yurdunda Tahir Sofi deyip şu hücren banisi müessesi olan Sultan Muhammed Ağa'nın tahtirin bir sofsu var. Yaşlı adam şu odalıştada okuyan muğasında bir gün öz yurduna gidecek bolanna Sultan Medağ'ın tahtirden icazı alanna Sultan Medağ'ın tahtir bir tovar hurma bir tovar çörek önkü berişinden kärrak beripdir. Zahiren bir neferden kandat. Gerek bolsa mesela bir tane çörek götmüşde o anana hurma bolacakmış. Emamına kan olukon kan çörekleri amade edip mun elini berýär, sen şunu yurduna akit diye özüň menen bile o şo tak barangda da bir namy iber ki men sagaman bardım diýip. Özüň Hudaý Taalaň ilhamyny am bir sopa aýtdy özi hikayet etýärler. Men niye yola çykdym diye amşy ýükler näme işim mä akit bildim diye bir çörek maňa bes ta öz yurduma barýançam gelakana koydum diye hüjrede akit pirimin beren datlaryny diye. Am ýene ýola düşemde diye aýş pirim aýtdy, pirim akit diýdi. Hatdan bir zat badyrda akideýin şimdi ýene hüjre ýene gaýtadan akitdim diye. Quçandan yeter yetmezdir şu talarda ýa geçen nedir? Ýagyn ýagýa hewer wähşetnat. Bula bir arada galýala otobus kollan ne ýyly gelip bilýärler. Ne eve gitip bilýärler. 3 wullap hiç şur kömek de yetip bilmeýär şu otobus orta arada galýa. Tamam şu otobusyň içindäki adamlar şu Sultan Medağ'ın tahtirin iýberen çöregi bilen we iýberen hurmasy bilen şoň menen 3 wullap galypdyrlar ýoksa ajal amallyada içindekiler. Ene öýden şu Hudaý Taalanyň gayby bilýär, Hudaý Taala bildiren adamsyny da bildirýär. Arasda bolsa teleke günahlara kendim etmedik bodaçının veli olmak, pir olmak asan zatda ki. Om Hudaý Taala ona bildirýär. Om beýlek baranda bir namy ýazdy Sultan Medağ'ın tahtira iý beripdir ki men sağa mança bardım diýip. Näme diýip äwvelki serilerine şeýtmeýärmis ýa soňrakly serilerine şeýtmändir. Sağman bardım diýip ýa namy ýaz bir zat diýmändir. Mahze ilhamy Hudaý Taala ki Hudaý Taala aýan etdir şizre müşkilatly we we senne çöregi hurmany sally ber ta şu otobusyň içindekilerin hemmesiniň salym galjagymışdykda. Hop inşallah inni kefte Suriye Muzzemmili yarısını okuyup ağın keftede öbür yarısını okuyoruz. Hop Suranı okuyamalıyımız, doğalımızı okuyun. Allahümme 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 emmi doğru hayır masalini tutulmayta Allahümme Allahümme emmi şaktır Allahümme amin. Allahümme amin. Rahmeti ya. Dört taraftan çünkü Hudaý Taala men afet saklayan nebi, nemtron oğulsulardan çünkü bir otlak veren hayvanlardan çünkü bir yaşlı adam olupda tekstler olan bir cevan olun olupda namazı kılyandır. Nişim ağız elhamdülillah şu oturuşunda hem cevan olun olmadı. Hudaý Taala buyruğu dip geliyotir. Xatsovarın karmanloti, hem doğrulamız doğareti, bir nesi doğrulamızın verip derdeti doğru ve bu başka hazırlıkları var. Hesabettin ahun kocadan doğar, Hudaý Taala hemmedinin hayır maksatlarını yaptır. Allahümme amin. Hemmedi işlerine muvaffak olacak. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme avsikum ila hayır makasidim. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Amin. Birahmetka ya. Hayat edin. Böyle kanun ki nefede bir nefede arkaya çakmalı. Muvaffak olun. Allah